Gadyym zamanlarda has doğrusu bizim eramızın 1993 ýylynyň ýanbar aýynyň 16-syna sagat takminan 11 bolup 12-den 17 min diýişlänne Ahyl welaýatynyň teşen etrabynyň Ak Alan owasynda bir eýjejik çaga 3 kile 800 gram agranda dünýä indi. Ol çaga maşgalasynyňky 9 dogunundan aýratyndy. Gülükdi, ýejendi. Bir ýerde dur diýip ýetişmeýänken 2 ýere barýady. Ol körpe bolan soň agalar onu gedekleşip 15 minutdan ötürýädiler. Ol diňe sazyň sesini eşitenne, has orsi dipiň sesini eşitenne ýere düşüp sazy maýyl bolup oturýady. Adat çagalar ilkinji sözi ejeýä kaka diýen bolsalar, Atajan olardan aýratylykda 9 ay bolmanka ilkinji sözi balaban boldy. Bir gün agaty beşim goňşulary Muhammed Orslardan 2 tan 10 litrlik alümin bedre, 3 tany jam, bir ullakan legen hem agaty ýazmyrat 6 tan çimçe, birim oklu bilen jigitine orkestr düzderdiler. Iyem 3 ýaşyndan tutuş owany ank edip gapsanakdan sal çalyan Atajana hemmeler aýratyn hormat goýdy. Atajanyň ýerginsiz ihhlasynyň netijesinde paýtagtymyza gelip mawy ekranlary bezäp urdy. Saatlary ýurt derejesinde dinlendi. Birnäçe meşhur estrada ýyldızlary bilen bir sahnada çykyş edip, birnäçe şekilli aýdymlar döretdi. Dur ýaxşy, biziň söhbetleşmemiz näme barada? Atajanyň söýgüsi barada ahyryn. Oy, Atajanyň söýgüsi hakda aýdylanyna edil erteklerdäki ýaly arzuwlar ummanda ýüzen ýaly bolýan. Atajan durmuşda 3 zat söýýär. Ilki bilen maşgala agdybirligini, dost ýary, umum adamzady. Ikinji kärni, sazy, sunaty, halal zähmeti, halka hyzmat etmek söýýär. Üçüncisi bolsa, bularyň ählisini söýmäge ulky ösdürýän. Ýüreginiň ýarsy, ömrüniň manysy, arzuwynyň barsy bolan baht ýyldyzy Bayram täji. Atajan öýdi ýaryna köp zatlar söz berdi. Ilki bilen hemişe söýjegine, erteklerdäki ýaly söýgü adatyna alyp gitjegine, boynuna zöhre ýyldızlardan düzülen baht monjygyny dakjagyna, toý sahnasyny ýyldızlaryň iň süýji mukamlary bilen bezejegine, bu pursatlary Owaýaz video studiýasynyň ýadygärlik ýalga düşürjegine, iň esas hem bu söýgü dawarasyny ýagşy muradyň alyp barjagyna söz berdi. Görüşmez ýaly ähli wadalar amalaşýa. Ýekisi ýerine ýetirilmedik wada bolsa, zöhre ýyldızlaryna düzülen baht monjygy. Elbetde onuň şu gejede hökman dakar. Bu bagtly pursata tomaşa edýän mehribarlarymyz. Sizem şol bagtly pursata şaýat bolýan. Goý mundan meýlägem, aşyklarymyzyň ähli arzuwlary, hyýallaryna hyýal hasyl bolsun. Bagtly bolsunlar. Ünsleriniz üçin köp sag bolun. Söýgü ummanynyň bagyt gämesin seniň bilen küreklärin edýdim. Çünki bize berilen bagyt adasyn ýaşar söýgüden dolup edýdim.